We şeýlelikde şeýtan aleýhillanaňam bar eden zady puja gidýär-de. Çünki namazda ynsan Allaha ýakyn bolýar. Her rekaatda namazda sypdyrman okalýan doga näme? Fatiha, aýat-y kerime. Allahu ekber diýdiň, Allaha sena aýtdyň, birinji bilen nämäni okaýaňyz? Fatihany okaýaňyz, Elham okaýaňyz. Her rekaatda. Şuny biliň. Jebraýyl aleyhissalatu vesselam rowaýat uzyn, ýöne gysgaldyp aýdýan. Jebraýyl aleyhissalatu vesselam Pygamberimize näme tukat bolup otyrsyň diýip bir gün tukat bolup otyrka soranda pygamberimiz meniň ymmatymyň ýaşy gysga boljak, ömri gysga boljak, sogaby-da az boljak, men şoňa gynanýan. Günälerinden toba edip, ölümine ýakynlanda toba edip, dogry ýola gelenden soň o eden günäleriniň barabaryna sogap edip ýetişjek gel diýse, Jebraýyl aleýhissalam aýtdy diýýär, Eý Muhammet aleýhissalam! Saňa Fatiha ýalak, Elham ýalak sura indirildi. Nämesine gynanýaň diýipdir. Sen bille goý diýipdir, Israil ogullary öňki döwürlerinde hem baý bolar ekenler, hem uzyn ýaşar ekenler. Olar jüwleri dolmasa gyzyldan sadaka etmeýän eken. Emma hemmesiniň jüwsi gyzyldan doldy diýýär. Şon ýaly sadaka edeýin diýse-de, sogap edeýin diýse-de, ömrem uzyn, baýlygam ýerinde et diýýär-de. Emma meniň ymmatym garyp boljak, ömri-de gysga boljak, bu gynanyn-da. Jebraýyl aleyhisselam hem aýdýar. Fatiha surasyny saňa wahy edenimde diýýär, Allahu Teala saňa ugradanda diýýär, şeýtanyň halyny sen bir görsediň diýip diýýär. Şeýtan aleýhillana Fatiha surasy inende şeýle bir aglady, şeýle bir aglady, gözünden bir ynsanyň aglaýşy bilen mysal getirmeli bolsa, bir ynsan gözünden ganly ýaş getirip aglasa nähili bolýan bolsa, şeýtan şon ýalak edip aglady diýýär. Göriplikden aglady diýýär. Işimiz gaýtdy diýip dat-bidat etdi diýýär. Hemme öwladyny üýşürip, bagtymyz ýatdy, işimiz görüldi diýlende, näme boldy diýip uly şeýtandan, şeýtanyň çagalary soranda, şeýtan uly şeýtan aleýhillana lagnat bolan şeýtan aýdypdyr. Biz azap edip ümmet Muhammedini azdyrmaly, günä iş etdirmeli. Emma biziň bar edenimiz olara bir sure indi Fatiha surasy. Şo surany bir gezek okanda biziň bar azap edip etdiren günälerimiz biderek boljak diýip aýtdy diýýär. Jebraýyl aleyhisselam aýtdy diýýär. Eý Muhammed aleyhisselam, şeýtan aleyhillana şu Fatiha surasy inendäki gynanyşy, şu Fatiha surasy inendäki aglaýşy ýaly Toba edip aglan bolsady Allah günäsini geçjekdi diýýär. Şon ýaly erbet aglap, şon ýaly erbet gynanan bolmaly. Şon ýaly aglap toba edip Adam aleyhisselamyň huzuryna başyny egip toba etdim diýip Allahu Tealaga toba etse, Allah günäni geçjek diýen emma şonda da ol öňem göripçilikden kowuldy. Şo mahalam göripçilikden aglady diýýär-de. Sogabyny bilýäňmi? Näme üçin şeýtanyň beýdip aglaýanyny bilýäňmi diýip diýýär pygamberimize. Pygamber sallam diňleýän aýt diýende, eger Israil ogullary 8 çuwal gyzyly, ýagny 8 halta gyzyly göz öňüňize getiriň, 50 kilelik, 80 kilelik halta gyzyllary. 8 halta gyzyly Şeýle duran ýerinde birine sadaka etse, dünýäň ýüzünde şo sekiz haltalygyna-da sekiz halta gyzyl näçe kile bolýar ol? Dünýäň maly bolýar ol. Şonça puly sadaka edip goýberse, näme sogap aljak bolsa, ümmeti Muhammedi, seniň ymmatyň birje gezek Elham surany okanda şo sogap aljak diýipdir. Göz öňüňize getiriň, haýsy biriňizi sekiz halta gyzyly duran ýerinde şeý diýip, setirläge-de sanap ine sekiz halta gyzyl seňki şu diýilse. Zekadymy berjek diýersiň, özüni bermersiň zaňňar. Berermisiňiz? Kyn bor. E, ýylda zekadyny çykarjak boldy diýersiňiz, özüni bermersiňiz. Sekizligine-de bermersiňiz şony. Emma şu sekiz haltalygyna şo gyzyly beräýen ýagdaýyňda sag egniňdäki depderiňe näme ýazyljak bolsa, birje gezek Elham okaňda ýazyljak-ow. Bäş wagt namazda näçe rekagat bar, näçe gezek Elham okaýaňyz? Nirden şeýtanyň ýüzi garalmasyn? Şonuň üçin namazy köp okamaly eziz jemagat.